Wej'al li lisane sidkin fil ahirin, Ýa Alla geljekki adamlaň dilinde meň hakymda bir gawy at goýaweri. Näme diýdigi? Geljekkileri ýa Alla maňa haýyr-doga etýän aýlandyrawer diýip aýtdygy. Geljekki nesilde adamlar dörejek. Bizden de soram adamlar dörejek. Şolar bize näme etsinler? Haýyr-doga etsinler. Şol iş etjek bolsaň näme etmeli? Oda şu wagtam men öz atamyň adyny bilýän. Molla Kadyr. Oň dädesiniň ady, Aman. Men şoň ady. Amanyň dädesiniň ady, men bilemok şony. Gurbangeldim bir zat şu. Ondan aňyrdakyňky men ebet biljek ýa. Onda şolar ölüp gidipdir-de şu wagt. Şolardan şu wagt indi yzyna at tutulmaýar. Näme? Men şu wagt kakamyň dädesini tanaýamak ki, men at tutman ýerde dursun. Näme diýip? Çünki şolar yslama, Kurana zähmet çekip, kitap ýazyp, bir ummatyň hidaýatyna sebäp bolup, iliň arasynda özünden yslamdan çürim, Kurandan çürim ýadygär goýmapdyrlar. Dünýeden gazanypdyr gazananyny, inşallah imanly gidendirler, emma yzyndan yslamdan, Kurandan bir ýadygär goýmapdyrlar. Bizem şu günki gün şeýle. Näme üçin ýaralypdyr? Ahyretden çürim. Pes nahaýat säýe-kuşuşyň bolmaly, doga etmeli ki, Ýa Alla, meň özüm, oglan-uşagym, hanabadamdan Yslama, Kurana zähmet çekjek adamlar döredeweri. Rabbana hab lana min azwajina we zurriýatina kurrata a'ýun Rabbana ýa Rabbi ýa Allah hab lana min azwajina biziň adamlarymyzdan ýa zenanalarymyzdan we zurri we min zurriýatina biziň oglan-uşaklarymyzdan näme etdir? Biziň gözümiziň sowuklygy aýlandyreweri. Biziň oglan-uşagymyzy, zenanalarymyzy, adamlarymyzy bir dindar adamlar ýaly özüň bar getireweri. Ondan soňra, Wejalna lil-muttakine imama, Alladan gorkýanlar ýaly bizi pişwa et diýip doga etýär. Ki geljekkilerden biziň tohum-tijimizde yslama, Kurana, dine hidaýat etýän adamlar döresin. Yslama zähmet çekýän adamlar döresin. Ol haýsy bir hanabadadan dörär? Ol o bir hanabadadan dörär, şo ene-ata, ogul, halk bilen işiň bolmasyn. Halyga ýabyş. Ogul, il bilen işiň bolmasyn, dine ýabyş. Şeý diýen hanabadadan şeýle bir adamlar dörär inşallah. Emma wagtyky bolýady hanabada şu günki gün malahym, şu mebna bilen bolugly ogul ganymat bolsaň bolar, halka görä bolubermelidir. Bäş wagt namaz okysaň bolar. Ol yslam üçin, Kuran üçin, din üçin jan bermeli, mal bermeli o zatlar ýok musulman dogan. O zatlar döremeýär hanabada.